Nurhal Mehmedov, Sazlaşık. Saz odalı bilen filosofiyadır. Ähli beyik kompozitorlar hut özlerinin akıllarlığı bilen meni bennediyer. Beethoven'in Akval Kapenikakya adlı simfoniyası näme üçin şu wagtam täzeçe ýanglanýar. Elbetde özünün özgördüjülügi bilen. Hayran galmaly zat Germaniýada ölmedi ýetmedi eserlerini döredip gören Beethoven Yankı simfoniyasyny Fransuz rewolýusiýasynyň boljagyny welilik bilen öňünden görüpdir. Diýmek, her bir özüni syýlayan kompozitor edil ýazyjy ýaly siýasatçydyr. Men feýguli kompozitorum Scriabin'in öňe süren felsefesi eňňän durmuşydyr. Ol men ähli adam men. Tebigatın en kämil bölügi adam, görüşücü, yeňici adam. Ine Scriabin'in mawzuy. Men birinji muallymym türkmen halk sazy bolsa, ikincisi gurrumsuz Scriabin'dir. Türkmen sazy özüniň agraslygy, şuňlugy, ýakymlylygy bilen iň beýik kompozitorlaryň eserlerinden besoturmak. Dutarın owazy türkmen sazyna söýgüýümüň, hormatymyň netijesimi gaýdýän. Dutarın owazy. Nurhal Mehmedowyň Dutarın owazy eseri kompozitoriň talypçylyk döwrüne degişidir. Bu ajaýyp saz beýik dutarçy Molla Täşmuradowyň dünýeden gaýtmyş bolan baradaky azy habara ýürek seslenmesidir. Molla Täşmuradowyň ady goşa tara taýsyz erwerligi bilen türkmeniň milli saz medeniýetiniň taryhyna altyn sahyfa bolup ýazyldy. Nury bu halipa tüý ýürekden sarpa goýýardy. Moskwanyň soňky kış geceleriniň birinde bir demde tutuşlugyny dünýä inen bu täsin mukam durmuşun öz içine alyan nähirliligi, egsilmez söýgüýüni türkmen saz sunuwatynyň beýik ustadyna Molla Täşmuradow bolan syýly horma düşündiripdi. Iýje ören mulayymdy, tümlük diýseň goýudy. Ay günü dolup düşüpdür yapraklary şahalan, giýje şäher giýjeti ol durşuna şagalan, ol durşuna durmuş bilen gaýnaýardy, joşýardy, näçe ýyllyk dowýardy, näçe ýyllyk ýaşýardy. Biri şygyrdy diýärdi, ýene biri hoşmukam, görüpler özüni ýerdi. Men boş mukam. Ine şeýle gödül giýje, gedime deyin bir dem diýip köçä çyktym. Barýaryn, ine birden nirden bilemok jadymy ýa düşmüken, ýanglanny bir wada pessaý, soňra batly hoş mukam. Saz kä beýna urýardy, kä ýüregi eňýärdi, pragyny ýada salýan parasatly heň mardy, Beethoveniň hyzygyny siňdiripdir heňe ol, emma men derrew tanydym, bu diňe ol. Dutarın her perdesi diýdi, misli bir saky, adamlar durmuş gözeller, ýaşaýyş baky,
Entek oňa duygu bilen, paýhas bilen bir wada bet pagyrlar, hapa işler ýaşaýarka dünýäde şu saz bilen getirerin eriwetligi amana, şu saz bilen onanaryn adamlara, zamana. Özümün ejiz damarym şu saz bilen üderin, özümü tar edip mydam, men şu saza düderin. Goy kafede kofe içip jaza uysun ýangralar. Emma şu saz men ruhumda ömür boyu ýanglanar. Goy durmuş maňa kıyın günler, agyr ýollar içilsin. Durmuşy kıyınlygy üçin dolu akrar eder. Günlöň bir adama şu saz bolup kömek bersem, Malla ağam beýikligini bir basgançak beýgelder. Mün 1960-njy ýylda ýaş kompozitorlaryň Moskwada geçirilen bütün Soýuz bäsleşigine gatnaşan Nurhan Mahmedow dutaryň owazyny öz ýerine ýetirdi. Her notasyny milli äheng diňlap duran ýokary çeperçilikli bir eser. Şo wagtda saz professorlaryň, emin agzalaryň, tanymal kompozitorlaryň, sazşynaslaryň, artistlaryň badawat ünsün öýrüni çekdi. Bäsleşiň birinji derejeli hormatly şahatnamasyna munasip boldy. ...57-nji ýylda konservatoriýa gittim. 57-nji ýylda girip, bir ýyl okap, 58-nji ýylda konservatoriýaň içi bilen, zal bilen barýakam. Bir ýygyňda bir ses geldi. Aman, aman! Kim kän dedi, öňe bir tanış ses. Näser etsem Nuri. Ha, sen ýeköýüň bärik gelip, ýeköýüň okajasyň, menem gaýdy berdim ýygyň bilen nip, meniň ýanyma gelip, o sen haçan geldiň? Uy, men eýem okuwada girdim diýdi. Talip ýyllary özi bolşlugy we öz diýenligi, diýsen zähmet söýürligi, bilimlere teşneligi bilen tapawutlanan Nuri, sözüň dolu manasyny hakdan içen zekini, onuň üýtgeşik ýatkeşligi, saz çalanyna barmaklarynyň tebigi çalasynylygy, islenlik nätanış saz eserlerinden derrew başgaryp bilmekligi, ussat molumlar bilen gürlüňlerde özüni erkin alyp barmak okuýy, köpleri hayran edýärdi. Her ýyl din jalyş mewsumi wagtyna öz watanyna döredijilik gedelençi etmegi, milli sazlarymyzyň çeşmesini, çoğunu, jümmüşüne aralaşmak bularyň barysy Nurynyň gelecekde ussat kompozitor we pianist bolup ýetişmegine uly itergi berdi. Kerim Gurban Nefesiň bir goşgusy bardyr. Talant diýilen zat gaty beýik zatdyr diýe. Emma öz wagtyny talantyň ýoklugyny bilmek ondan beýikdir diýe. Şoň kyýaly, şo Nuri şu talantynyň badygyny bilip işliýe. Olanyň eden zady gaty özi şoň dogrudygyny ananya doğurduğunu hemme taraflıyın göz yetireye, şeydiven işliye.